Salam, hormatly vatandaşlar. Bugün bütün musulman alemi bayramçılık belleýär. Şoň üçin men sizin ähliňizi tutan aradalarınız, okan ayet töwirleriniz, eden ýaşy dilekleriniz, beren sadakalaryňyzyň kabul bolmagyny arzu edýän hemde arada aýynyň tamamlygy bilen sizi ak yürekden gutlaýan. Vatandaşlar, şu münasibetli arada bayram münasibetli dün esen bolan hat gelip gowuşdy ýene şol hat aýdylyşyna görä esen boludy. Ýa bir näçe gün bäri şol awada gitmäge Krasnovod etegine diýinjalynýan ýer bar şol awada diýinjalysy bolan şoňa gitmäge taýýarlyk görülýärdi. We ähli büdjet işgärleri mektep mugallimleri awada gitmeli. Şol ýerde şuň Urbanly gelip şu taýda duşuk geçirjekmiş halk bilen şu ýoluna çykmagy, şu garşy almagy ähli büdjet işgärleri şu tap uğradylýar diýip aýtdy. Onsoň polislerim awada uğradylypdyr. Mundan näme 10 gün owul şonuň geljek ýoluna düzgün tertip teretmek üçin, düzgün tertibe ýola goýmak üçin komandirovka gidipdirler. Indi Gurban oly geljekmiş diýip ýanky şuny okalmal aýyt namazyny mescitlerde okamagy gadagan edipdirler. Bilemek näme sebäpden beýdilýär. Ýöne mescitlerde bu aýyt namazy okalanak diýip aýdýar. Belki diýär Gurban oly şol taýda halkyny hemşin ýygnyýar diýen sebäp belki şol Bangladeşden getiren sığırlaryny halka görkezjekdir. Sığırlaryny ýa bagyşlar krokodillerini halka görkezjekdir diýip barýan bolmasa, ýoksa näme işi bar o taýda onuň abadada diýip hatda aýdylýar-da. Ýene de bir gelen habar bar, şol olgunky aýdyp geçen habarynyň üstüne goşmaça. Ol geçen tapar ýanky garagyma harja edildi diýip ogurlanan bir 5 milliard 7 milliard aralygynaky dollar aralygynaky Türkmen köýüniň gurulşy barada gurulun edipdik-de ýa söhbetdeşlik. Indi şonuň üstüne gaz sferasyna, neft gaz sferasyna edilýän ogurluklar bilen ýa beýsarpy harçlanan pullar barada ýene bir maglumat gelip gowuşdy Türkmenistanyň. Ol maglumatda şeýle diýip aýdylýar-da. Ol şol Günnogor Günmatar ady bilen ýanky girdilen proýekt bar. Gaz turbany Günmatara Ýewropa ýa Orsiýadyň üstünden başga ýerlere çykarmak bary diýip proýekt bardy. Şol proýektiň ýemesi turbasy 900 kilometr garagymyň içinden geçip gidýär. O turbada ol ýanky 1000 millimetrlik uly turba. Şol turba 4-5 ýyl bäri gömülüp ýatyr garagymyň çägesinde hiç bir hereketsiz çüýrap ýatyr diýip habar geldi. Oňa girişdelerde soňundan taşladylar. Şol gurulşy çykdyjysyny Türkmen tarapy çekdi. Şol turba siňdirilen pul garagym ýanky bir Türkmen köýüne siňdirilen puldan ada diýip maglumat aýdyldy. Bir dereksiz yatırılan turba döwletiň ýene de 4-5 milliard dollar şo tap ýere taşlandy. Çäge gömüldi. Sebäp bir zat bar watandaşlar şol gaz çekilen turba bolsun, neft çekilen turba bolsun, şolar dolanşyga girdilmese wagtyň geçmegi bilen derrew çüýrap başlaýar. İçinden korroziýa iýip başlaýar, ondan turba derege ýaranar. Indi şol turbalary täzeden herekete girjek bolsa täze turba goýmalýar-da. Öňkü turbany derege ýarajak. 4-5 ýyl geçipdir üstünden. Indi şol ýanky Owganistan tarapy gurulýan turba bar. Häzir Owgan tapy diýerde ýanky geçen insana çelli barmak turba. Oňa makbaly şu turbadan enaýdal diýip aýdyldy. Sebäp olum herekete girdiğine bir bölegi bärden gurully, galany ýatyr.
o harekete gelmeyen turba çüýremek bilen bolýar. Ene şu turbada harç edilen terişde bir näçe milliard dollar var diýip aýdyly. Onuň ykbaly edilşi, ýani gaýdylşy ýaly gün örtü, ýani gün nogor gün matar turba proýektinden en aý boljak gelýärdi. Tapi proýekti. Indi Aşgabatyň etegine okurulan gazy nebiti ýa benzini öwürýän zawod gurulupdy da. Olam eksperimental görnüşde kurulan zavod. Eksperimental diýmek näme? Barlap görmek üçin ýa sinap görmek üçin kurulan zavod. Şol ben gazydan benzin alyp boljak, alyp bolsa näçe meçberde alyp boljak, oň alyjysy, satywçysy nira gitmeli, nähil bahadan. Şu zatlar ente barlyk eksperiment görnüşinde kurulan şol zawoda harçlanan summa 3 milliard dollardan geçýärdi. Ine bilem döwletiň ýagny halkymyzyň gaznasyndan alynan we beýsarpy harç edilen pulun meçberi ýa-da muktary bolupdyr. Ondan netije ýok. Ýene-de şol aýdylýan zat o onda näçe ýyl Gurban ol ağzym doldurup aýyny biz garaşsyzlyk gaz ýatagyny açdyk, ine o taýda näçe trillion gaz bar. Ol maglumatlar ýalan watandaşlar. Şol Gurban olyň ağzyny doldurup gürleýän ýataklary ozal Sowet zamanyna barlanyp eleme deşik edildi o topragyň üstü. Ine şonu o hatuguradan alim adam tasdiklap berýär. Olam şol nebit gaz emesine pudogyny işleýän adamyň berýän maglumatlary be. Ol asmanyň alynan sanlar däl. Sebäp şol toprakdaky ýani şu garaşsyzlyk diýilýän ýerine toprakdaky gaz ýataklary yerin aşagyna 4 we 6 kilometr çuňlukda ýerleşýär. Onu birinciden çıkarması gaty kyn, şunça çuňlukda ýatan gazy ýokary çykarmak. İkinciden şol yerin aşagynaky topragyň ýa suwuklugyň temperaturasy 120 gradus ıssy ýa gyzgyn. Oňa çydajak metal turba gaty aňsat däl ol tehnologiýany ullanmak. Şoň üçin şol Sowet zamanyna şu zatlar goýup bolsun edip goýuldy. Ondan ol gaz arassa däl. Ol gazy ýokary çykaranda eýem onuň içinde pesinden 25 götermeýä prosent garyny tervodorod gelýär. Ondan o gazy garnysyndan aýyrjak bolsaň ýene-de çykdyjy bar. Şonuň üçin şol täze tehnologiýalar oýlanyp tapylýan sadyp şol ýataklar gömülüp ýapylyp galdy, ullanylmady da. Indi şol ýani aýdylan gaz ýatak ýani şu özleşdirilmeli ýani bu Hytaý bilen Awganystana gitmeli turba çykdyjy 8 milliard dollar Hytaýa gurulan turba bahady 8 milliard dollar. Indi Hytaý şol täze ýemeden şol garaşsyzlykdan öpçün etmeli. Ýok, garaşsyzlykda gaz ýok, şoň üçin onu başga ýerden ýani öňkü SSR döwrüne açylan gaz ýataklarymyz bar. Ýani olan atlary ine döwlet awat, Samannepe, Üçaji we beýlekeler. Ine şolardan gaz alynyp Hytaýyň turbasyna salynýar we Hytaýa uradylýar. Ine şu sebäple ine biziň halkymyz gyşyň güni gaz ullanmagy şolun pese düşýär ýa pese gaçyrylýar. Az berilýär. Näme üçin? Sebäp Hytaýa Türkmenistanyň öz içinde ullanylmaly gazyň meçberi mukdar aşak ýatyrylýardy. Şol gaz Hytaýa tarap aktarylýar. Sebäp onuň öňünde borjy bardy. Hytaýa her ýyl uradylmaly gazyň meçberi bar. Şonu etmese onda ýene-de jerime tölemeli. Parasendi ýokary galmaly tölegleriniň. Garada ne şuňaly. Ine o ýerege 8 milliard dollar pul harçlanýar. O pullaryň döwletinki, ýagny halkymyzyňky. Ine gaz meselesinde watandaşlar bize gelip gowşan maglumatlar şonuň ýaly. Ine gaz meselesinde döwletiň uly takyrdy bilen beýan eden we ýa-yglan eden gaz mukdarynyň ýoklugyny siz şu sarlaň üstünden görüp bilersiňiz.
Yo şol ullanylýan ýataklarym şol köneki Sovet zamanynda razvedka edilip çykarylyp oturulan gaz. Täze ol garaşylyk diýen ýerine ol ýeriň aşagyna 4-6 kilometrden gaz çykarjak bolsaň, başga düýbünden başga tehnologiýalary ullanmaly. Ören köp çykdyjy sarp etmeli. Şolar ýaly ýere hiç bir döwlet maýa ýatyrmak niýetem ýok. Sebäp bilýärler şonuň çykaýanyny da özlerine peýda gelmejegini. Näme üçin ol biziň lellimiz ine şu zatlar halkyň puluny harj edip hany garagama çaga singdirip otyr. Sebäp halka hasabat berenak, halka ondan hasabat soranak. Ine şonuň netijesinde de ine şolar ýaly ine jenaýetçilik ýüze çykypdyr. Bular ýaly ýagdaýda hiç açan Türkmenistan bergi boşdan çykmady watandaşlar. Ýa-da halkyň garny doýup ýüzi gülmez. Ine görüp durursunuz. Ine şu sanlary, şu ýanky gelen maglumaty goşaňda da eýam ine 20-25 milliard dollardan aňryk geçýär. Milliard dollar. Pikir edip görün, şu milliardlar o bohojalyga, halka, zawutlara, fabriklary, ilata, şahsy tüjaretini, biznes işlerini ýöretmäge, edaralar açmaga, kömek puly ýa-da ýeňillikli göterim bilen kredit berilen bolsa, Türkmenistan Kuweyt'den ýokarda ýaşardy. Eger şu zatlar akylly derejeli netijeli ulanman bolsa, ol niýazyn gurjak diýen Kuweyt'i der, bagyşlar. Ol kölegede yatıp ýemeller. Şol ýerden çykarylan adam öňümi täzeden işläp, gaýtadan işläp, şolardan çyýmal görnüşini däl, taýýar öňüm görnüşini daşary ýurtlara satylsa, ine şo taýdan onuň girdeji gelýär, dogry girdeji. Ol sen diňe çyýň nebte satanyň bilen sen oň öňüminden alýan zadyň ýok. Emma nebitden meselem aýdaly petinden 20 türlü görnüşdäki harid alyp bolýar. Näme üçin bizde şo zatlar edilen akdymak 20 türlü görnüşdäki biznes strukturalary düzüp bolýar, edara karhanalary. Şolarda näçe müňläp adam işlerdi. Onu Türkmenistanyň ilatynyň daşary ýurtlara gidip işlemek harajatam ýok. Näme gerek? Öz ýurdunda iň ýokary tölegli iş barka gidip biriniň ýurduna sen näme onysy arzan iş güýji bolup hyzmat etjekmi? Elbetde ýok. Ine şu zatlar bolmasyn, Türkmen halkynyň agyzy aşa ýetmesin diýilip, ine bilkaslaýyn edilen proýektler. Şol gurulan ýanky 8 milliard hytaýa harj edilen bolsa, şo turbaşoň ujunyň 1 milliardyny belki gurban bolup öz tohum bilen öz aralaryna paýlaşanlar. Näme üçin ýok? Ýöne galan 7 milliard ýere sowurlar. Ya başga bir ýerlere gitdi. Kimiň jüýsini biz onu bilemdi. O turban bahasy aýdaýly $1000 bolsa belki getirip muňa $5000 satandylar, ýazandylar. Kim bilýär? Bu zatlar barada hiç kim hazabat berener. Şoň üçin bize diňe daşynyň seredip, bir sinedip, bir çak bilen, çen bilen aýtmakga ýaly. Ýöne bular ýaly işte bize tahkiklik gerek, anyk summalar gerek, anyk sanlar gerek. Onuň hökümet bastyr ýüsür edip, ine 7 gulpyň aňyrsyna saklaýar. Öz eden haramlyklaryny ýa-da jenaýetlerini. Şoň üçin biz şu güneçeli anyk bilemdik Türkmenistanyň haýsy döwletleri näçe bergesiniň barlygyny. Ýöne wagty geler, biz atlaryň islatçylar. Ine şu ýanky gazly meselede şu günkü aýtjaklarym şu zatlardan ibaret watandaşlar. Ýene de ine men sahypamda hatda soňky çykyşyň aşagyna sora goýupdylar. Inni biz näme etmeli? Hormatly watandaşlar, indi näme etmeligini bilem öwran aýdyp gelýär. Meselem şu oğurluklar barada aýtdy. Geçen ýyl aýdyp gelýärdim. Size ilki özüňiz anaň etjek bolýan işiňizde. Soň edil özüňize anaň işiňiz ýaly bir adam ýanyňda tapsaňyz, eýam 2 bolarsyňyz. 2 bolsaňyz, eýam size maslahatlaşmagy, özara pikir alşmagy, etjek işleriniz planlaşdyrmagy mümkinçilik bardy. Indi şol ikilik az bolýar, 10 adam bolsaňyz, şol orta hasapdan siz eýam diňe maslahatlaşmak däl, soň nähili hereket etmegi siz eýam başarjak. Şol öz ara pikirleriniz bilen netijesinde. 2 adam maslahatlaşyp bilýän bolsa, 10 adam eýam bileleşip hereket edip bilýär. Öz bilişine göre, öz başarnygyna göre, öz islegine göre. Şonuň üçin watandaşlar gaýrat edin.
özüňize ynanşyňyz ýaly ynanýan adamlaryňyz bilen öz pikirdeş, ugurdaş adamlaryňyz bilen isle maşgalar zalaryňyz bolsa ilkinji nowbatda soň goňşy bolanlaryňyz, soň dogan garyndaşlaryňyz, soň işdeş kärdeşleriňiz, gullukdaşlaryňyz, watandaşlaryňyz, kursdaşlaryňyz. Ene on adam bolanda özara maslahatlaşyň. Nähili ýagdaýda biz ýurdun, halkyň meselesini çözüp biler. Nädilerini gowy boljak? Gelecekde biz nädip gatnaşmaly döwlet guruluşyna, hökümet işine, parlamentin guruluşyna. Seredin, haýsy ministrliklerde işläp biljek, haýsy wezipany ýerine ýetirip biljek. On birisi getirip beller, sizi şu ýerde goýar, belki bizi çağırırlar, çağırmazlar. Gep onna da kuýbuňyz, bilimiňiz, bilgiňiz, tejribeňiz bar bolsa, siz özüňiz öz araňyzdan çykarmaz adamlar, şolar ýaly adamlar. Kalby, eli, ýüregi arasy adamlar. Şeýdip biz ýuwaş-ýuwaşdan täze Türkmenistany gurup biler. Halk bolmasa kim gurjak diýse de ol boş howaýy gururmy? Bu işe tutuş bütün halk gatnaşmaly. Bir adam däl, 100 adam däl, 1000 adam däl, bir partiýa däl, bir hereket däl, bu bütün halkyň işi. Bilelikde we her maşgalanyň, her adamyň ýekelikde etmeli işi. Şonuň üçin şuň kun orluklara beýirikseňiz, özara maslahat etseňiz, özara şu ýurtda bolup geçen wakalary bir pikir paýlaşygy görnüşinde de pikir paýlaşsaňyz, şol eýýäm siziň düşünjäňize täsir edýärdi. Şu taýda onsoň sonra orta çykar. Indi näme etmeli? Nädip hareket etsek gowy boljak? Meselem bir etrabyň çägindemi, bir owanyň çägindemi, bir şäheriň çägindemi, bir daýhan birleşigindemi, ýa welayet çägindemi. Seredin, ol hökman, ol respublikan meçberine pikir etmek gerekkel, şu öz başarayanca işlemedi, öz ýerimizde etsek, şu her orluk öz ýerini etse, demek tutuş respublikany, şol orluklar gurşap alýada watandaşlar. Hemme ýerde şol orluklar boljak. Döwlet barada, millet barada, özleri barada ala dediýän adamlardan ibaret ine orluklar bolsa, onda düzelmejek iş bar. Haramlar ondan bir çetde galardy. Orluklara 99 götürüm olur, haramlara bir götürüm bolup galar. Borluk götürdi, ondan olary eliň bilen şeýtseňem özleri gaçyp gidýär. O taýda olar bilen ýakalaşyp uruşmagy gerekken. Ýöne biz şuň kun öz borjumyzy, öz wezipämizi dogry düz düşünmegimiz gerek. Biz halk bolup birek bilen ynanşyp işleşmege başarmaly. Hökümetin bar eden esasy zulumi, ýa-da halkymyzyň başyna salan zulumi adamlar birekden aýyrdylar. Niýasyň döwrüne ýadyňyzda bolsa 3 adam bolan ýygnaşmak gadagandy. Toy tomuklara barsaňyz hem, aýatda otursaňyz hem, mesjitde bolsaňyz hem, hökmen şo ýerde hökümetiň bir gulagy ýa ikisi badyr. Ol morlasydyr belki hökümeti işleýän, içalasydyr ýa-da ýa-ni pula satylan haýynlar. Şolar şo adamda näme bardy, gurrun edýän bolsalar şonu akydip komitede ýetirdiler. Inni şu zatlardan çykmak üçin, şu gorkuýuny öz aramyzdan aýyrmak üçin öz janymyzy ynanýan adamlarymyz bilen orluklary döretmeli. Birinji nowbatda öz maşgalalardan. On adam bolup biler Türkmen. Elbette bolup. Onu daşyndan adamym gerekkel. Ýok, ondan ol adamlaryň şu öz orlugyňdan daşyndan ýene morluk tapmalylar, herse özüni. Onu olar öz ynanýan kärdeşleri, ýoldaşlary, firmada işleýärmi, hargurlukdamy. Ine şolardan olaram öz orluklaryny düzü bermeli. Bir seredik görüň, bir oýlanyň, pikirleniň, şu orluklardan howpsuz hereket ýokdur şu gün. Sebäp hökümetin etjek bolýan oýuny şu halkyň içine girip agdyna alartjak bolýar. Biz şu zatlara ýol bermeliler. Iň esasy maksat şol. Halk haçanda düşünür. Ine şu orluk, biziň aramyzda biri gelse, biz 10 adam bar, şu 9 adam bar, şu 10-njyň arkasynda durýar diýen düşünje eýe bolan günüňiz gorky hökümetiň tarapyna geçer. Indi siz gorkmarsyňyz. Eýem şu proses başlandy. Indi gorky o tarapa taşlandy. Ýöne näme netije berer? Şol gorky halk uzaklaştırıp bilermi şu möhledi, giňeldip bilermi? Giň meşwerde halk orluklary öwürlermi ýa ýok, ol size bagly.
Ýöne şol proses gidip dur ýurdun içinde de daşynda da her bir döwletde de. Ine şonu aýtmak meniň size borjum we siziň dikkatiňize ýetirmek watandaşlar. Onun için menden sorap oturmak näme etmeli? Etmeli zat, ine her biriňiz öz bilýän, tanıyan, ýakyn ýatlaryňyzdan on adama düzülüňde öz orluklaryňyzyň içine öz ara maslahat edin. Meni dinleň, onu dinleň, ýene birini dinleň, internetden alyň maglumaty, hökümetiň watan satan programasyny seredip şo taýdan netije çykaryp, ol öz işiňiz. Giňerdiň dünýä garaýşyňyzy. Men elmedam aýdyp gelen, eger siz adamlar halk bolup siyasat bilen meşgullanmasaňyz, onda siyasat siz bilen meşgullanýar. Ine siyasatyň baş siyasatçyň gurbany bol. Edward işlerinden men sizem o bilýän. Ine şuurlukça şonu aýdaýyn diýdim watandaşlar. Ýene de bir gezek sizi arada bayramlaryňyz bilen gutly mübarek diýip aýdýan gutlaýan ak ýürekden ýene kıyıllara Hudaý ýetirsin. Inniki bayramçylyklarymyzy öz watanymyzda azad erkin Türkmenistanyny hemmemiz ýeşip toý saçarynyň başyny bellemek miýeser etsin. İnşallah şeýle hem bolar. Sag oturuň, saglyklykda görüşelim watandaşlar.